Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Bu hepde Azatlygyň web-saýtyny iň köp okuranlaryň başyny pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryň Türkmenistana gelmegi dowam etdirilýärdiň atlan çap edilen habar çekýär. Köpden bäri garaşyp gatana dolanmak we 2 hepdelik karantin. Türkmenistanlylar öýlerine gelýärler. Türkmenistanyň daşary ýurtlarda aktivistler bilen ara gatnaşyk saklamakda guman edilýän bir ýürüýüş tutsak edildi. Lewapda uz awto we Koreýa awtologlaryny sürmek çäklendirilýär. Türkmenistanyň howply ýokons keseli bejerişden ýüzlönlerenler türme tutsaglygyny hökm ediler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Lukashenko häkimiýetde bir näme artykma çygat galan bolmagynyň mümkinligini ýaňytdy diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Türkmenistanyň daşary ýurtlarda aktivistler bilen ara gatnaşyk saklamakda guman edilýän bir ýürüýüş tutsak edildi. Marda mellek ýerlerinden hojalyk hyzmatlarynyň töleýleri talap edilýär, ýaşaýjylar tölemekden ýüze gurýar. Türkmenistanyň ýene bir Yehova şaýady türme tutsaglygyna hökm edildi. Marynyň ýangyn söndürüjileri gullugynyň işgärleri özleriniň dürli işlere çekilýänliklerini aýdýarlar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 35-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Şeýle de tomoşaçylarymyz Türkmenistanlylar Abbasady Berdimuhammedowa garşy protest geçirýärler diýen videomuzy köp görüpdirler. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistan bilen bagly iň soňky maglumatlar esasyny dowam etdirýäris. Türkmen hökümetiniň 11-nji sentýabrda geçirilen mejlisinde ýene bir emirlary. Bu gedek bayram geldi, ögöýüp käýinç ýylan edildi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken kararyny onuň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyny nakyp udoklaýyn dolandyrış edaralarynyň işini gödöwçiligi gowşadan gaýdylýar. Vice-premier Ögöýew bu käýinç Türkmenbaşynyň halkary deňiz portunyň dol kuwatyna çykarylmagynyň gijikdirilmegi bilen baglykda berilenemeňdiýär. Prezidentiň pikirçe bu port Merkadaýa we Hadar sewit üçin strategik ähmiýeti eýe bolup, yklimary ýük gatnaglarynyň logistika ulgamyny düýpli özgertmelere getirmeli we Türkmenistanyň ýük düşürilýän ýüklenilýän terminallary has gyska we bähwitli gatnaglar üçin iň amatly merkeze gurulmaly. Türkmenistanyň 2018-nji ýylyň may aýynda açylan umumy bahasy $1,5 milyard barabar bolan Türkmenbaşy halkary deňiz portunyň ulanýyşy, ondan gelýän girdijiler bardy maglumat berilmeýär. Ýogsa döwlet mediýasy onuň ýylda 25 milyon tonnadan gowrak ýük geçirmäge niýetlenenligini habar beripdi. Berdimuhammedow 8-nji sentýabrda wezipe borçlaryny göwnüza ýerine ýetirmän işde göýüren kemçilikler üçin Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Saburow hem käýinç we soňky duýduruş ýylan etdi. Onuň pikirçe döwlet tarapyndan hemme taraplaýyn şol sanyny maliýe gollugynyň berilýänligine, salgyt tölemekde ýeňillikleriň döredilýänligine garamazdan ýurdun Howa ýolları ulgamyny alınıp barlaýan işler döwrüň talabyna laýyk gelmeýär. Şol wagtda döwlet habar gollugy Türkmen Howa ýollarynyň pandemiýa çäklendirmeleri bilen baglykda çeken ziýanlaryny aýdyňlaşdyrmaýar. Bu käýinçleriň $2 milyardlarça dollar serişde harçlanan pudoklardan garaşlan girdejileriň gelmezligi bilen bagly bolup görünýär. Synçylar Türkmenistanyň döwlet daşdanyň bir özüniň karar bermegine gurulýan gymmat baha desgalaryň ulanmagy berilýän wagdalara garamazdan real girdeji getirmek mümkinçiliginiň öňünden dogry dürüst hasaplanylmaýanlygyny, mümkin bolan problemalaryň nazara alınmaýanlygyny aýdýarlar. Bu aýdylýanlar deňiz we uçar mendillerine däl, ummasy serişde harçlanyp gurulýan demir ýol ulgamlaryna hem dahyrly bolup görünýär. Şu aralykda 2014-nji ýylda işe girilen demir ýol arkaly Türkmenistana Hataýdan iň uzun otly konteyneriniň gelenligi habar berildi. Hökümetçi Türkmen portal nesirinin maglumatyna görä Hataýdan Türkmenistana 40 futluk 48 konteyner yük alıp gelen otly Kazakstanyň üstünden geçip 11-nji sentýarda Aşgabatyň alkymyndaky Änew stansiýasyna gelipdir.
Bu otlynyň 2 hepde odal Hataýyň Kindau diýen ýerinden uğranlygy, onuň umumlukda 8789 kilometr aralygy geçenligi habar berilýär. Hataý bilen Hazar deňziniň aralygyny konteyner gatnawynyň ýola goýulmagy Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýolunyň 2014-nji ýylda başlanan Demirgazyk Günwatar halkara transport koridorunyň burulgumynyň işe girilmegi bilen mümkin boldy diýip habarda edilýär. Türkmenistan bu demir ýol arkaly uradan ilkinji konteyner otlusyny Hataýa geçen ýyly berdi. Bu hil konteyner otlulary iki tarapdan yakın gelecekde ayda 2 gezek uğradylar diýip habarda edilýär. Türkmenistan soňky 10 ýyllykda ençeme demir ýol liniýalaryny gurdy we synçylar bu ýollara çykarylan çykdajaryň entek-entekler özüni ödemejekdigini, sebäbi bu işleriň köplenç gaslanmas we oýlanşyksy edilýändigini öňe sürýärler. Gazagstanly deputat Aykyn Konurov mundan 2 ýyl öň 2018-nji ýylyň 19-njy dekabryna Gazak parlamentiniň eden çykyşyny Gazagstan, Türkmenistan, Eýran demir ýolunyň häzirki wagtda özünden garaşylan tamalary ödäp bilmeýändigini aýtdy. Märhum bolşaly Gazagstan, Türkmenistan, Eýran demir ýoly işe girilýänini, onuň üstünden Gazagstanyň harytlarynyň gönü partaýlagyny çykarylmagyna garaşylýardy hemde tranzitden goşmaça girdici gazanmak göz öňünde tutulýardy. Resmi maglumatlara görä 2002-nji ýyla çenli bu taslamanyň üstünden daşaljak ýükün gowrumy ýylda 15 million tonna baryp ýetmeli. Bizim hasaplamalarymyza görä şu ýylyň 10 aýyny Gazagstan, Türkmenistan, Eýran demir ýol ugur arkaly 1 million tonnadan tehel gowrak ýük daşaldy. Şol wagtda tranzitiň gowrumy 200 000 tonnada ýetmedi diýip Gazagstanly deputat bu demir ýoluň garaşylan tamany ödemänligini belledi. Bar bolan maglumatlara görä halkara ulaw geçelge sökmünde görkezilýän bu demir ýol aslynda işlemeýär diýip Konur sözüniň üstüne ýetirdi. Ol Gazagstan, Türkmenistan, Eýran demir ýolunyň biznes perspektiwalarynyň gümürtükdigini ýytady. Emma bu aramazdan Türkmen döwlet telewizionyasy Türkmenistanyň dünýäde üstsaşyr ýük gatnadylýan merkeze öwrülýänligini tekrarlap, ýurdun çägirinden çekilýän halkara demir ýollaryny, gara ýollary we gurulýan howa hemde deňiz portlaryny mysal getirýär. Uzunlygy 925 kilometr bolan Gazagstan, Türkmenistan, Eýran halkara demir ýoly Balkan sewtiniň akýaly demir ýol menziline işe girilýänini Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu ýoluň ýylda 10-12 million tonna çenli ýük geçirmäge ukypurlygyny habar berdi. Bu ýol işe girilýänden bir näçe ýyl soň Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysynyň 2018-nji ýylyň sentýabr aýyny ýurdun demir ýol ulgamyna anamdar çeşme sarylanyp beren maglumatlaryna görä Gazagstan, Türkmenistan, Eýran demir ýolu arkaly daşalýan ýükün ýylda 500 million tonnada ýetmeýänligi belli boldy. Gurrun edilýän demir ýoluň gurulşygyna 2009-njy ýylda girişildi. Emma oňa näçe million dollar harç edilenligi aýdyňlaşdyrylmaýar. Reuters habar gurulunyň ýagdaýdan habarly çeşme salgylanyp ýazmagyna görä, bu taslama edilen çykdajaryň 2 milliard dollar çemeri bolanlygy çak edilýär. Türkmen döwlet mediýasy Türkmenbaş şäherine gurulan halkara porty, Türkmenawatda gurulup ulanmagy berilen halkara aeroporty, Gazagstan, Türkmenistan, Eýran demir ýoluny, Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda çekilen demir ýoly, üstünli işlenýän Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýol taslamasyny amala aşyrylan we amala aşyryljak uly işler hökmüne wagt edýär. Türkmenistanda diňe uly harajat çykarylan ýollar, köpürler, portlar we uçar menzillerde eýsem ulanmagy berilenine Hindistany we Hataýa dökün eksport etmek mümkinçiligini berjekdi aýdylan kärhana hem dol kuwwatyny işlemýär. Belarus kompaniýasynyň potrotçylygyna gurulan garlyk dagmagdan kombinat hem Türkmenistany 1 milliard dollardan gowrak serişde düşdi we soňky döwürde onuň iş önümçilik ýagdaýy berýän önüm hakyny taslan hiç bir maglumat berilmeýär. Elbette pandemiýa çäklendirmeleri bilen baglykda Türkmenistanyň soňky ýyllarda milliardlarça dollar harçlanyp burulan uçar mendiller hem tas işlemeýän nur we olary saklamak bir topar çykdajy talep edýär diýip Azatlygyň hökümetdäki çeşme aýdýar. Şol wagtda Türkmen prezidenti hökümet tanqyçylary tarapyndan gümürtük diýilip atlandyrylýan ykdysady mansy aýdyň bolmadyk guruluş taslamalaryny tasdiklamagyny dowam etdirýär. Aýdaly Türkmen döwlet habar gurulugy Garagum mehmanhanasynyň dörejilik merkeziniň guruluşynyň güýçli depkinine alınıp barylýanlygyny habar berýär.
Prezident Berdimuhammedow, Niýazow we Hojahmet ýatagy köçeleriniň çatyrygyna gurulajak ýerasty geçelgäniň ýerleşiş çizgisi we içki görnüşi, seýilgäkiň şekil taslanmasy, söwda we din çalyş merkeziniň, dörejilik merkeziniň edare ediş we söwda maksatly binalaryň taslamasy hödürlenýär diýip TDH habar berýär. Aşgabat şäheriniň bu ýölegine gurulajak 10.000 ornuluk köpürli dörejilik we sungat merkeziniň taslamasy we onuň ýerleşjek ýeriniň çizgisi taýýarlanýar. Prezident guruluşy tamamlaýjy tapgyrda alınıp barlayan dörejilik merkeziniň gurulýan ýerine geldi diýip habarda edilýär. Jahan dörejilik merkezi diýilip atlandyrylan emma bahasy we nähil zerurluk esasyny gurulýanyny gaýdylmaýan merkezde dörejilik üçin niýetlenen şeýle hem sport zallary bolar. Bellemeliler Gurbanuly Berdimuhammedow buradan dünýä ykdysadyýatyny emele gelen ýagdaýlar bilen baglykda gurulmagy planlaşdyrylan täze binalaryň taslamalaryna gaýtadan seretmegi we sosial ähmiýetli desgalary ileri tutmagy tawsarypdy. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýüklenýäningizden soňra petiklenen Sultanda Azat radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunny mail ugradyň. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi Azatlygyň ýurt içinden alan iň möhüm maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Milli Howpsuzlyk Gurulugynyň, prokuraturynyň, polisiýanyň we häkimlikleriň işgärleri ýa-da elit edilýän gatlyga girýän enatalary ardyly mekteplerde okuyan çağalaryny ol ýerlerden çykaryp öz ýaşaýan ýerlerindäki adaty mekteplere aslyny ýazy boýunça degişli bolmaly ýerlerine ýerleşdirmek goýuldy. Azatlygyň marda habarçysynyň maglumatyna görä, bu buyrug ýerine ýetirmedik emellerlere işlerinden kogulmak we garşylaryna derme açylmak köp awanýar. Şu aralykda Gurbanuly Berdimuhammedow korrupsiýa garşy hereket boýunça utgaşdyrjy pudagary topar hakyndaky düzgünnamany tasdiklady. Emma bu düzgünnamanyň nähili ütgöşlük getirjegi aýdynlaşdyrylmaýar. Şeýle-de prezident goloýda hökümetiň 9 aýdaky işine bagyşlanan mejlisde ýene bir gezek kadrlar meselesine teretjekdigini uýdurdy. Bu täzelikler mundan öň çağalaryny udagaralykdan hatda oba ýerlerindäki jaýlaryndan hem şähere gatnadyp okudýan ýerli resmileri gyssaga salana meňdeýär. Olar çağalaryny gyssanmaz öz ýaşaýan ýerleriniň goloýundaky adaty mektepleri ýerleşdirmäge başladylar. Mar şäherine ýerleşýän 5-nji, 14-nji, 20-nji orta mekteplerde rus diline sapak berilýän bölümler bar. 16-njy, 24-nji mektepler, olarky türkmen türk mektepleri bolsa, şu wagt ýörüý töleşdirilen mektep hasaplanýar. Şahatlyk şäherçesindäki ýörüý töleşdirilen mektep internat bolsa, çuňlaşdyrylan bilim berýän mektep hasaplanýar diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurulşan ýerli pedagog gurrun berdi. Onun sözlerine görä, bu mekteplere başga ýerlerde ýaşaýan enatalaryň çağalaryny ýerleşdirmek üçin ýa zor gerek ýa-da ber. Güýç guruluşlarynyň resmileri ýa-da häkimlikleriň jogapkar işgärleri çağalaryny rus dilli klaslarda okutmak üçin para berýärmi ýa-da berenok. Muny aýdyp biljekkä, ýöne bir neslen meşgullanýan goňşym ol mekteplerde her çağ üçin 500-den $1000 aralygyny pul sorulýanlygyny aýtdy diýip adyny aýdylmalygyny soran 55 ýaşly muallym aýtdy. Şol wagtda her aladalaryň diňe mektep çalışmak bilen çäklenmeligi hem mümkin diýen çaklamalar bar. Azatlygyň hukuk goraýjy edaradaky çeşmesiniň maglumatyna görä, güýç guruluşlarynyň jogapkar işgärleri çağalarynyň mektebini üýtgetmek bilen gutulsalar özlerini bagtly saýmaly. Sebäbi häzir olaryň her biriniň emlägi, baýlygy hakynda gizlin maglumat toplanýar. Hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri häzir öz gymmatdaky awtologlaryny, elitden satyn alan jaýlaryny ýalgyda gyssanmaç daşkyn garnaşlarynyň artlaryna geçirmäge başladylar.
Eger dolar öz bir kanun toplan baylıklarını gizlemegi ya da başka goru tapmagy basarmasalar işleri pırrık deyip çeşme etdi. Onun sözlerine göre hukuk koruyucu işgärlerin iň pes bahaly awtolawlarynyň bahasy 120 000 manatdan başlanýar. 220 000 manatlyk maşin minýän resmiler hem bar. Olar soragdan gorkýarlar. Munça puly nireden aldyň diýseler, jogap tapyp bolmaýar diýip adynyň aýdylmalygy şertine gurlaşan resmi azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Hukuk koruyucu edarlaryň emellarlarynyň we ýokary gatlak wekiller diýilýänleriň çağalaryndan tapawutlukda etirap ýerlerine çağalar çoňlaşdyrylan bilim almak mümkinçiliginden geçen ýöneköy hukuk klaslary bilen hem üpçün edilmeýär. Azatlygyň lewapdaky habarçysynyň maglumatyna görä Farab, Darganata, Dänew, Galkynyş, Çärjew, Saýat etraplaryna sapaklary böleklere bölüp okutmak programma sebäpli sapaklar mektebiň daşyna hem geçirip başlandy. Çağalaryň 25-35 götermi okuwlaryny klas otoglarynyň daşyna açyk meýdanyna okuyar. Sebäbi klas otoglary dar, ýeten ok. Okuwçylaryň 5-10 götermi sapaklaryny koridorlarda okuyar. Daşarda okuyan okuwçylaryň köpüsine parta, oturguç hem ýetmeýär. Çağalar aýak üstünde durup okumaly bolýar diýip habarça etdi. Onuň sözlerine görä oturjak oturguçlaryny öýlerinden alyp gelýän çağalar hem az däl. Darganatanyň 25-nji, 33-nji mekteplerine enatalara daşardaky sapak wagtyny ulanar ýaly çağalaryny ýygnalýan plastik oturguç satyn almak täsirli. Ol oturguçlaryň her biri 200 manat bahalanýar we başgalaryň köpüsine beýle mümkinçilik ýok. Şu aralıkta ayrı çeşmelerden gelen maglumatlara göre Aşgabatdaky 15-nji mektebiň direktori wezipesinden boşadyldy. Rus tilli bölüm bolan beýleki mekteplerde hem derňew arasdalaýyş şäherleri geçirilýär. Ýaşaýan ýerleriniň ýazgysy bilen mektebiň ýerleşýän ýer gawat gelmeýän okuwçylar hem barlanýar. Odal direktorlar para veren enatalaryň çağalaryny başga sebäpde ýargy edilen hem bolsa mektebe kabul edýärdiler diýip habarça etdi. İkinci çeşmeýäniň maglumatyna görä Aşgabatdaky 55-nji mektebiň direktory hem işden boşadyldy. Okuwçylara başga mektebe geçirildi diýip aýtdylar. Onuň awry ören yaramady diýip azatlygy ogşan habarda aýdylýar. Türkmen hökümetiniň 8 aýdaky işiniň netijelerine bagyşlanan mejlisde büdjetden maliýeleşdirilýän we hojalyk hasaplaşygynyňky döwlet karhanalarına zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň hemde stipendiýalaryň öz wagtyna maliýeleşdirilenligi habar berildi. Emma bankomatlaryň öňündäki nowatlar azyk kynçylyklary agdalmady. Döwlet habar gurulunyň berýän maglumatlarynyň tapawutlukda azatlygyň habarçylary bilen guruluşýan adamlar ýagdaýyň barha agyrlaşýanlygyny gurrun berýärler. Mysal üçin Türkmen Awadyň Senagat bankyna agşam saat 18:00-dan nowata durmagy başlaýarlar. Ir saat 7:00-dan 9:00 çenli bankomatda pul goýberler. 9-dan soň bankomatlara pul goýulmaýar diýip lewapdaky habarçymyz habar berýär. Habarçy pul nagdlaşdyrmak nowatyny bolýan zatlary gözü bilen görmek üçin agşamdan nowata durdy we gören zatlaryny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä agşamdan başlanan nowat esasyna irden bankomat nowatyny 200 çember adam jemlenýär. Saat 7-de polisiýa nowat boýunça adam goýup başlaýar. Ýöne nowat bolýar. Sebäbi polisiýa işgärler gelip nowatsy pul alýar. Nowaty gözegçilik edýän polisiýa işgäri olaryň puly binowat almagy hakynyň bardygyny aýdýar. Polisiýadan soň maýyplar, ýaş çağal aýallar nowatsy girjek bolup, bize her 5 adamdan soň binowat girmek mümkinçiligi berilmeli diýip öz nägileliklerini bildirdi. Biri gelip men Awganistanyny gulluk etdim, uruşa gatnaşdym diýip polisiýa ofiserine ýüzlendi. Awganistan, Eýranistan nirde gulluk eden bolsaň nowatyňydyr diýip nowatçy polisiýa oňa gödek jogap berdi diýip lewapda habarçymyz aýtdy. Manat nartlaşdyrmak kynçylyklary ýurdy ilatynyň iň gür ýerleşen sebäpleriniň biri bolan marda hem ýeňlemeýär. Bayramali etrafyndaky we şäherindäki bankomatlara odal günne 10 adama ýeterlik pul salynan bolsa, indi bary ýogy 5 adama ýeterlik pul salynýar diýip sebäpde habarçymyz aýtdy. Ýagdaý Mar şäherinde hem ýeňilýär.
Şunlar plastik kartlara aylıkları geçirip başladılar. Adamlar geçen aydaki aylıklarını hem alıp bilmeyerler. Köp adamın eline Ağustos aylarından talonlar var. Pul naqdlaşdyrýansam deyip aydan aya berge awatýan hem köpölýär. Emma bu ayda pul geçen aydakydan hem az bolurýar deyip habar saýtdy. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Owgan neptermedi bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýaly, Owganistanyň Taliban bilen hökümetiň arasyndaky gepleşik tagarlarlary dowam etdirilýär. Şol wagtda ýene bu gepleşiklere türkmenleriň wekilleriniň çağrylmanyna gatnaşmaýanlygy habar berilýär. Biz bu ýagdaýyň aňyrtyndaky meseleler barada yerli synçylaryň Owgan türkmenleriniň pikirlerini bilmek üçin Owganistanyň habarçymyz Saýmerdan uly Murad bilen söhbetdeş bolýar. Saýmerdan uly bu gepleşiklere türkmenleriň çağrylmalygynyň ýa türkmen wekilleriniň şuňaly ýurdun ykbalyny çöýýän gepleşiklere gatnaşdyrylmalygynyň sebäbi näme? Awgan meselesi bilen bagly bundan bir 20 ýyl töre bun Germaniýanyň bun şäherinde geçirilen maslahatada türkmenler çağrylmady. Indi tarih ýene gaýtalanyp u gedek şo Talibanlar bilen Awgan hökümetiniň arasynda %100 gepleşik geçirji toparda Awgan türkmenlerinden wekil kabul edilmedi. Ýekece türkmen buna agda alınmady. Beýleki milletlerden Awganistanda ýaşaýan milletleriň hersinden bir agda, iki adam agda şol topara kabul edildi. Türkmenler bunun için Awganistanyň ýokary derejeli resmiler bilen uçup öz nägelelerini bildirdiler. Saýmerdan uly bu türkmenleriň bu nägeleliklerine resmi hökümet ol ýa-da beýlik görnüşde jogap berdimi? Olar şu arada gysga saýsaňyz. Bir anyk jogap bermekde türkmenler ýüz tutdular, şoňa bir anyk jogap berilmedi. Ýokary döwlet wezipeli nemeler tarafından ondan milli alalaşık için bir yürüyte geňeşem düredildi. Ol geňeşe Awganistanyň hökümetiniň öňkü baş dolandyrjysy Doktor Abdullah yol başçylygy edýär. Şol geňeşe ýekece bir adam Mevla Muhammed Jorahun agda kabul edildi. Şonun başga türkmenlerden şol geňeşe de agda alınmady. Şonuň üçin türkmenler elbetde ýüz tutdular, hemme adalarlara türkmenlere bir anyk jogap berilmedi. Saýmerdan başga sözüňi bölen türkmenleriň özi, türkmen wekilleriniň özi bir ýerde sebäbi näme de görýär? Näme üçin türkmenler şuňa syýasy waka gatnaşdyrylanyr ýa-da çetde goýulýar? Sebäbi näme bolup biler? Türkmenleriň özleri näme pikir edýär bu barada? Birinciden Türkmenler bu siyasi taýdan bir işçilik yok Türkmenlerde. Türkmenlerin bu siyasi partiyası yok. Hazır Türkmenlerde hemen bir medya yok. Arap erkin medya. Türkmen dilinde ve belki dillerde gepleşik bolýan Türkmenlere değişik bir medya yok. Awganistanda ýaşaýan belki halkların wekilleri teleýelim açdylar, telegepleşikler berýärler, radio gepleşikleri var. Türkmenlerde sol yok. Saýmerdan ulmyň sebäbi näme? Ýa-da türkmenlerde sowatly düşünjeli adamlar ýokmy? Näme üçin olar öz metduatlaryny gurup bilen ýoklar? Näme üçin olar öz syýasy toparlaryny gurup bilen ýoklar? Muň sebäbi näme? Türkmenler bu arada nähil pikir edýärler? Esasy türkmen wekilleriniň aýtmagyna görä, şol esasy kynçylyk türkmenleriň arasynda bilimsizlik, suwatsyzlyk, yani ilim bilimli adamlaryň azdygyny aýtýar türkmen wekilleri. Hususan şu aýal gyrlardan suwatly ýok diýen ýalyk owan türkmenleriň arasynda. Şonuň üçin öz hukuklaryny gorap çykyş edip bilen ýoklar diýip türkmen wekilleri aýdýarlar elbetde. Indi bir türkmenlerin arasında ýaşullar ýokmy? Tejribeli, parasatly ýaşullar ýyly bir öňbaşçy bolup biljek, beýle ýaşullar kän ýokmy? Ýa-da olar haýsy bir ýagdaýdan çekinýärlermi? Indi türkmenlerin arasında bar elbette ýaşullar, bar ýaşullar düşündirýärem. Ilim bilim zerurdugyna ýyly arasında wagt ýa türkmenlerin arasında bir ençeme jemgyýetçilik idaralary, meselen medeni jemgyýetler we beýleki guramalar döredildi. Şol guramalar arkaly hem düşündürüş berilip başlandy. Ilim bilimiň ähmiýeti barada, hususan aýal gyz çağalaryň okudylmagy barada düşündürüş berilýär, wagt edilýär. Türkmenlerin meselen kimlik kartyny tezkir edilýär berdi. Şonu almaklary üçin halka düşündürüş berilýär. Meselen köp türkmenlerde aýal gyrlarynda şol kimlik karty ýok, meselen raýatlyk senedi ýok elinde. Şol türkmen aýal gyrlarynda ýok.
90% yoktur Türkmen ayal gellerin. Şonun gerekligini il arasında wagt düşündürüş berýärler elbetde. Hormatly dinleyijiler, o wansanna habarçymy Saýmerdan uly Murady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.